aleyküm vatandaşlar. Elhamdülillah bizler Müslümanlar olarak, Türkler olarak, inşallah Türkmenler olarak Afganistan'da kaçırıldık. Türkmen çocuğu geri istiyoruz inşallah. Afganistan hükümetine de diyoruz ki Abdurrauf Can'ı geri getir. Geri getirmezsen sana çok problem olacak. E Aşraf Gani, Aşraf Gani Türkmenlere olamazsın mani. İnşallah gelecek haftada 18. Temmuz'da İstanbul'da Afganistan'ın konsolosu önünde miting var inşallah. Ahli müminler, Müslümanları, Türkmenleri, Türk imanları hemen çağırıyoruz inşallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Konuş Farsça, Farsça konuş. Allahu Ekber. بسم الله الرحمن الرحیم Tamam konuş. برادران عزیزم امروز در استانبول در منطقه فاتح واقع داریم امروز که میبینید اینها از ترکمنستان است از خود ترکیه است خودم از افغانستان هستم از ولایت تخار و امروز برادران ترکمان ترکمنان میخواهند امروز اینام عبدالرؤف جان که نوساله از طرف از طرف دولت خود من و از طرف که کسایی که امروز مخالفت همراه دولت داره به ملت دشمنی میکنند اونهایی که عبدالرؤف جان را فرار کردن اختطاف کردن و امروز این امت مسلمه میخواهد آزادی اونها را میخواهد و اونها یک قطره خون دارد از ملت مسلمه اینها دفاع میکند امیدش همین است که از ملت از دولت من از ملت کسایی که اختطاف کرده عبدالرؤف جان را آزادی اونها را میخواهد اینا السلام علیکم و رحمت الله و برکاته İnşallah, inşallah gelecek haftada Yakşembe günü, pazar günü Afganistan'ın konsolosu önünde inşallah Türkmenler olarak, Müslümanlar olarak inşallah mitinglere devam edeceğiz. Telefon edinler, görüşürüz. Esselamu Aleyküm. Hormatly Türkmenler, Türk imanlar, Türkmenistanyň Türkmenleri, dünýäniň Türkmenleri, Afganistanyň we Eýranyň Türkmenleri. Bilýäňiz ki, Afganistanyň hökümeti Türkmeniň çocugyny, Türkmeniň ogluny gözüniň parasyny ogurlap pul işläpdi. Şonuň üçin bizler İstanbulda ýaşaýan Türkmenler bolup, geljekki 18-nji Temmuzda, bazar güni, ýekşenbe güni Afganistanyň konsoloslygynyň öňünde miting bar. Şoňa hemmäňizi çagyrýas. Beraber bolalyň, bir bolalyň, hereket edeliň. بسم الله الرحمن الرحیم برادران عزیزم امروز همراه با دوستانم در استانبول یعنی در منطقه فاتح واقع قرار واقع داریم امروز واقع داریم کسایی که از برادران ازبک ترکمن هایی که میخواهیم در تاریخ 18 ژوئیه در پیشروی کنسولس افغانستان در استانبول میتینگ می شود در اونجا به خاطر آزادی عبدالرب جان عبدالرب جان که چند ماه پیش اختطاف شده بود از سوی دشمنان ملت افغانستان است آزادی به خاطر آزادی رو میتینگ میکنیم در تاریخ 18 ژوئیه یعنی در آینده یکشنبه آینده روز یکشنبه آینده ان شاء الله تعالی İnşallah pazar günü bekliyoruz. Telefon numaraları da koyacağız. Telefon açsınlar. Sizlere cevap vereceğiz. Bundan sonra bir olup hareket edeceğiz. Türkmenler bir olsun, görülme, görübilmeyen kör olsun. Esselamu Aleyküm.